Şanazar Hıdyrov. Düşmanyň ýamany ýanyndan dörer. Iqbal, meni belalardan gorugyn. Durmuşum bolsa bor, pälime görä. Iqbal, meni belalardan gorugyn. Ömür büdürsüdür, gysgaçyk ýoda. Emma adam duşýar, ençemedada. Men aşa ynanjam, men aşa sada. Iqbal, meni belalardan gorugyn. Möjekler var, goýun bolup görünjek. Düşmanlar var, dostlaşyp ýaranjak. Başarsa, ýylanlar boyuna urunjak. Iqbal, meni belalardan gorugyn. Düşse de adamzat her hili güne, biýawray bolup bir düşmesin dile. Hut beýik Allah'nyň ruhsady bile. Iqbal, meni belalardan gorugyn.